En son gelecek kucaklak galayın. Lastikam sattım. Oğlanlar. Alana berene nesip etsin. Men şu maşindan diňe hayır gördüm. Diňe yüzüm begenlerdi. Täze alan eýesinde de edil şoňalak bolsun. Hiç ýylan görmedim şu maşindan. Seredin, maşin satyp otyryn. Ýaşula aýtdym, isseseň 10 ýaş kyrka geçesin gelse, green hilip ýa padark berdim. Ondan soň polnu zamyana maslara Kayak kampanyasından filtr, vozduk filtr, salonun filtri. Bularynam padarka berdim ýaşula. Alyp gitdi. Green Hill günnen görýän, onam padarka berdim. Ulanyan gupgam. Ana özüm ýugan maşyny şunu polirof getdiremden soň onam padarka berdim. Ýekeje şampulnan ýumak bolýar polirofkadan soň, voskdan soň. Onam padarka berýän. Zavodskoy çıralary, odawa dapalniçinde çıralar. Munam padarka berýän, ýaşuly istese daksyn. Russiýada okap ýören studentlarymyň biri öz kakasyna sowgat edip otýar. Ana. Men güdüm gülleren maşin, täze esingen yüzüm güller. Maşinlerine tarihçimiz ýazdyk, kiçijek internetde hemmesi ba alşym, satşym, seredişim. Özümden gorup seretdim şu maşina. Täze alan esem, gowja serederdi. Am gowja seredersiňiz. Ana gitti. Tamanca täze jeýesine wepal hyzmat etsin. Ýa-ni sowdalaşamyzda bir açyk gynanýar anam. Ýöle aýdýan ýyl täze 24 ýaş alasym belli, şoň üçin sattym diňe. Bir açyk intem gynanýar, ýöne gynanmaly, nesip etsin Allah jan. Her bir watandaşymyza, her bir musulman doganymyza öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Izleýänçe arasaja maşyn. Ana maşynjam ýagdaý.